Samurai hip-hop Görýäňdimmi? Ýok bu arzulaň çeni. Ya ýadynda da gyzlamyň näçede jemi. Eýäme jemi, köp feýolaň duşya köçede görýäň durmuş ýatladypdyr ýa geçeni. Gurrunlara göre tüwelem hemme bagtly. Biri tüccar bay, a biri aşgabatly. Ýene biri gujagyna adwokatyň bugün tutasymam gelen ok birinjiňiň adyn. Ikinji duşdum tagatly günleriň biri. Çınar boy qyrmy bilev inçejik bili. Wahne arzular edip gidýädik uqa ýöne innolamaýygyny basýamyş egri. Keyper tefi gelýärler towa ýa beýle häsiýet türkmen gyzna gelşen oga. Ile güne masgara hereketleň özüňe moýlan kim bilen nädip boljak maşgala. Garaz bolýa bir kemi ahly gözelligiň bihuş mahalyň duýdansyz çümýänirji keni bir var ekeni biram ýok haýa düýünden saýlanym bolsam seni emen süýdüňden soň duşdum bu qara eşikli şagyza hemme zat üçin ýokdy berýän zat bäsgel gygyrdym duýgularyňa bäsgel düşünür nädip söýgüni çalışyp bolýa qagyza uruş jenjel dawa inne men günäli berdi gözledile gyývyna münasipler kärden ýürek we beýni edýä öýkü kinedim ikiňe uzat meni maňa düşünýän köprüme köprüň ucuna ýaşym syryg ýaşamaly şonu ýutmady meni näletli kenarym men körmen lan men maýt süretdim ayna ağla diýejem diýdi oglum bulaşaýma soň düşündüm näme dostluk ilki şady horam bipi sapa şagalyň her günki aho melike peýda bolan nirden sen bolmaňda dostluk terezide ölçenizdi belki wagt hemme zadyň lukmany howlukmany ýaşap etmeli sabr takat söýgüni entek akly ýaka advokat qazydy mar ýene gürlederdim